YouTube Mirasım kanaly. Mädemin han bir yel berilip goýlanlygyndan ýa-mi garaz bir aýdylan zatlaram üstüne urna bolup durdy. Goşun jemläp bäri tekelen üstüne bir hakylyna getiriş, ýörüýüşi diýen ýal bir zat etmekçi bolup durdy. Şo wagt Agyşan Hywoda şu Sırgaz medresesinde baş imam bolup işleýär ekendiýe. Mädemin gaty gowurýanym bolsa Agyşanyň töwelläsini almandyr. Agyşan gaty kän töwellä edipdir. Şu öz raýatyň üstüne şeýdip goşun çekip hiç ýerde hiç padşa giden däldir. Seňem näme ýamanlyk gördüň bu halkdan? Halk kawy han täzeläpdir. Täzeläne näme? Bir ýerine başga bir ýerini goýupdyrlar. Goýulan ama öz ýegeni. Dağı diýip garaşyň aly her näse töwellä etdi. Küpür gepläp her zatlar diýip Mädemin garaz şu adamlara bir hileki bir ýola saljak, bir jeza berjek niyeti bilen gaýdypdyr. Şo gaýdyşyna diýe şo ýoluň amatyny seredip ilki merewin üstünden gelipdir diýe. Merewe gelip murgabyň boýnuna özü bir goşun dynja alypdyr diýe. Şonu diýe bir garaz öz pikirimi ýa töweregiň ýa-ki yaramaz adamlaryň tapýan adamy bir gün bir murgabyň töweregine goşun dynja alypdyr bolýan. Yankı goşun adamlary gurbak galan ýaz aýlary bolan soň toms aýlary bolan soň ýaman gurbak galan sesi uzak gyja gygyryşyp duran soňlar diýe ertesi halkygnap şu ertir aşam ýekece gurbakka gygyryp çyksa ay munça jeza saljak munça adam näme etjek diýip adamlary kopuk durup gorkup dur diýeşdi. Muna adamlar gurbakkan gygyrytman näme edip borka diýip emelini näme derkä kowy gurbakkanam bir suwun içinde duran gurbakkan näme edip gygyrytjak gelip adamlar ýaman kıyın unağa alıp başlapdırlar bolýan. Bir dogrudan ýylyň içinden bir hakly adam tapylýar diýe. Way şoň üçin gam çekmeň diýipdir diýe. On gaty urun tapar. Han näme etjek? Han bir 5 tuan goýuny öldürüň diýipdir diýe. Heme bir hurş bolar. Ağzı çegesine arasalan dänin çiýsirip gamşyň içinde goýun diýipdir diýe ýanky. Goýunyň ağzı çegesini kesip 1 metre ýalyk gamşlara aýlap çykyň diýipdir bolýan gurbakka ýanky çiýsirlik goýulan ağzı çege diýe ýylandyr öýdüp diýe uzak gyja ýekece gurbakkan demem çykmandyr diýe. Adam kıyınçılığa düşse görýär näýelek ýol tapýarlar diýe. Şu ağzı çegeni çiýsirip tüm gamşa dolap çykypdyrlar bolýan. Uzak gyjäň dowamyny ýekece gurbakkan ses çykmandyr sebäbi şonu ýylan durýdyp diýe gurbaklar gorkusyna uzak şeýdipdir diýe. Bey bu halkyň bilmejek wady ýok. Ýer nädip gurbakkan gyýgyrtma sakladylar diýip diýe. Wezirler diýe geň görüpdirler diýe. Şo taýdan Saragata gelipdir. Saragata gelipdir de şo wagt Saragat galasy salynan ekeni. Şo galaň içinde şo Saragata gelenden soňam töwellä edipdirler. Inni şunu sebäp bolkän goşun ile gelipdir da 32 min goşun ile gelipdir. Nurberdi han da adam gelipdir. Bütün iki tarapın mary ahal tekeler birigip jemlenip durur her ýerde 32 min goşun ýok diýe da oňa. Onuň şo ýerde Molla Nepes ýaş wagt ekeni, Dowan şahyry bar ekeni, galaň üstüne çykyp halky ruhlandyrýan goşgular okap beripdirler. Halkym dızaşyp duran bolup dur diýe. Muňa höttesinden gelir diýip diýe. Şo wagt şöhratly batyr adamlara bar ekeni. Şu täsgök serdaryň Kelhan Kepelen, Oraz ýaglyň ogly Berdiniýaz ýaglyň. Umuman Hacı Gaplan şular ýalak mert halkyň öňüne düşýän adamlar gaty kän ekeni. Şu gaty kän bir hepde çekip dur goşun günnüz iki tarapdan hem her tarapyndan 10-15 min goşun baryp urşýar diýe. Şu urşup gidip barýar bolýar. Goşun kän bolan Hywodan ölýän adamyň sanynyň köpdigini bilýär ekenler bolýan. Ýöne sany kän diýär da. Bizim tarapymyzdan hem ölýän oglanlar kän diýär.
Qara şeydip täze gonomçuluk dörepdir de so zerarly. Gidip baraya diye. Onun bir yelluğun şoň ýalňyşmasam iýun aýynyň 19 günü eken diye sol. Şunu berdine ýazy aglyň ogulşa berdine ýazy aglyny çagyryp diye gowuştan ýanyna çagyrypdyr da gapdalyna da bir 200 töwerek atlyny beripdir de beýik depeň üstüne ýüpek çadyr bar eken näme adamynyň şo nemäň üstüne de baýdagy pasırdap dur diye. Şu bayda pasırdap dur ýüpekdenim çadyr var diye yankı berdine ýazy agla aýdypdyr diye sen nämeseň etdi gitdi şo baydagy çap bayda gaýtsa görülen han onuň näme bolýar diýipdirler diye. Arka ýüzünden bir giýje öňünden uradyp diye asla olary bildirmän arka ýüzünden iýeripdirler diye. Şoň ýanyna da näme Nur Muhammed atalyk diýdim näme bir adamyny uradypdyr birden şu jüpüne düşüp şoň işler şowly bolaýsa mädemini öldürtme diýir tutup gelin diýip şowlanyň kellesi gitse öldürmesinler diýip diýir tutup gelin diýip aýdypdyrlar diýe. Näme üçin şoňa düşmanyň öldürmän Padşah öldüren Türkmençilikden nesilsiz bolar diýip aýtdy var Türkmenler. Şu oglanlar padşahyny öldürmesinler. Şular nesilsiz bolsa bu ýagyny aýtaranda inniki ýagyň öňünden kim çyksa. İň batyr oglan nesilsiz bolsa näme bolar diýip şu padşahyny öldürmek Türkmenni gaterget görülýän zat nesilsiz bolar diýen gurrun bar eken. Ondan arka ýüzünden baryp goragym näme güýçlem bolsa Qara şolun bagtyna şo wat pesem bolsa bular gelişine ýa goraglaryny çap geçipdirler de ýa depeň üstüne çykypdyrlar. Şo wat diye mädemin bir atyň üstüne diye ýüpek doğanny söwüş meýdanyna syn edip dur ekenini diye. Atyň üstüne seredip syn edip dur ekenini. Her gün bir 7-8 güne barypdyr da bu uruş. İki tarapdan hem görülýänken ertir namaz okuyalar diye Hıyvo tarafından adamlar okuyabilýär. Ertir namazın izinden diye yankı ahun kişilere, molla kişilere plan fenem doğa oku diýip aýdýamşynlar bol irden bolansoň ses eşdilýär diye. Yankı mollaryň dileregleri eşdilýär diye. Allah zan şu kakavaş tekelen hanlarynyň beýlek esgerleriniň barty kellesi toğulanyp aýagynyň şaňyndan geçkisin diýip dilek edýärmişler diye. Yani Hıyvan mollarynyň dogasynyň ahirinde her gaýsy şey diýärmişler diye. Şu kakavaş tekelen serdarlarynyň, eskerleriniň kellesi toğulan mädeminiň aýagynyň şaňyndan geçkisin diýip dilek edýär eken. Bu hem eşdilip dur eken diýe. Biziň adamlarymyza şu edýän dilekleri irden bolany üçin, ara gata daşdäli üçin eşdilip dur eken diýe. Ondan yankı berdine ýazy agly bile Gurban kel diýen bir oňgur gaty bir doğumlu adam ýanyna bar eken. Şunu barıpdyrlar da oň hanlygyny bilmeýändirler diýe bolar. Yankı mädeminiň nämeň üstünde doğanyň gyzyrlan zerligini bilip yankı top goloýlap barıpdyr bolýar yankı mädemin nirik gelýär. Men Çingiz hanyň temirliginiň 5-nji arkasyryň nirikden gelýän wer wagt maňa gerek sen näme diýip diýe berdine ýazy aglyga baryp kılıcı salıptır golün aşağı eğinden düşüptür diye kılıç. Kel bokurdoğundan ip sallanan kılıç diye bokurdoktan yukarıraktan aşağı eğin sallap geçiptir golün atın üstünden dik başak kaydıptır diye de yankı mädemin. Kaydıptır golüye yankı son Nursayat atalık diýilýän adam näme üstüne böküptür diye şun kellesini aldırmazak bolup diye. Böküptür golün şok ortada diye yere açıptır golün İkisi bile yere yıkılıptır diye de mädemin bilen yankı atalık, Nur Muhammed atalık diye yıkılıptır. Seresi kellesi yok diye de mädeminin. Gurban kelliye şu kaçıp gidip barayaka kellesini çapıp yetişiptir diye de ola adamın kuzoklav alıp barayaka diye. Hudayırısın neyirisinden may tapıptır onu. Bir seresi kellesi yok diye de. Yankı ben ne diye ağlayamış diye. Vah kosoklam oňormadım. Hiç başarmadım men nip kıynan ağlayamışsın. On kellesinin çapılarına kıynanan attı. Şu oğlanlar nesilsiz olur deyip ağlaya diye benni. İnnik sapar kıyağın kim aytarsın şu oğlanlar nesilsiz oldu deyip diye. Şimdi ıydiyanların baydağı çapıptırlar. Yankı çadırın üstüne baydak çapılıptır golün.
gidip duran uruş diye iki tarafından gatı kâyan adam uruşup duran koşun. Mädemin tarafı diye idina teretinde baydak yok diye de. Duran yerinden uruştan çıkıp kaça verettirler diye yönecek diye. Baydağın tesirini göreyim uruştu adam yani. Şu baydağın tesirini. Duruşunu koşun niye uruştan çıkıp beylerine kaçıkaydı veriptirler diye şey. Bir yankı oğlanlar diye kursep çadırın içine girip diye bir Moğollardan yana yeri yok diye de. Dandan keden dileğin kavul oldu deyip yankı Moğollardan kellesini sapyalır diye. Kimin kellesi toğlanıyor, görsana deyip 30 Moğollardan kellesini saptırlar diye. Sebebi şu eden kargışlarını hemmesi eşitip dur diye de. İrden kişi eden dileğin kavul oldu deyip kellesini sapyalır. Her gaysiye şey diye. 32 Moğollardan kellesini sapyalır diye. Bunu yenilerin ödüp kellesine gelmeyen 32 Moğollardan ne emetecek diyorsun onu? 13 Moğollardan ne emetecek hak geleyen onu? Şimdi son şey edip diye yine kellesi de edip kellesini ayratayım göğresi bilen yankı getirip görköttürler böyle koğuştan bilen uğru verdi hanıya kây yaptır diye oğlanlara. Hi hanıngam kellesi sapılarma beytmelerle keninge. Bunu biz cezalandıracaktık ağrıyın halkın içine durup. Ha deyip diye ondan sonra kellesini maşada karşı yürüytü adam tutup maşada kellesini uğradıptırlar. Mädeminin göğresini şu yine yankı şu bolanla hatta näme yitki çekenen bolsalar uğram deyip yankı Mädeminin karnını açıptırlar da içinin bar zatlarını içinden çıkarıp ayırıp için duzdan doldurup mumyalap iki tane inerin üstüne yüklep teremin üstüne iki tane iner yanaşıp koyup hıyva uğratmalı liptirler diye. Yankı koşunun hıyva hanının koşunun yaralı olan oğlunun gidip bileceğinin hemmesini idina uğratmalı. Gidip bilmeyeceklerini, ağrı yaralarını yanına adam alıp kalıp özlerinin değer dermanlarını verecek. Tek kutulayan çağlar deyip diye berde saklamalı ediptirler diye. Şey edip şu özlerini oğul olacak gıyıl yesir edip talama için gelen Mädeminin koşunlarını ören goğu yağdayda hiç sat deymen bunları yesir hükmünde de tutacak, koyacak, satacak diyen gurrunlarım asla bolman. Hemmecigini hıyva senin uğradık koyveriptirler. Şol pikir, şol zat hıyvan adamlarını ören, Türkmeni olan ayratin bir duygu da öğretiptir. Olara çocuk gelip bir dek oturan halkın üstünü baskılap, oğul olacak gıyıl yesir ekidip satma için geliptir. Bularım yankın gönü Mädeminin kellesi çapılıp masada uğradılsa da kalan adamlardan yekez adamın yesir alman şun hemmecigini idina karşı uğradık koyveriptirler şey. Ölenlerini özlerinin adam saklap mastıklarını zaylattırıptırlar. Ayratin gonomçuluk ettiriptirler däni. Sünni bolsalarım Osmanlılar öz gonomçuluklarına ayratin gonomçuluk ettirip şey dip Mädemin yeňilipdir. Şu baydak çapmak praktikası men öňünden aýdýan şunu izinden bu waka 1855-1855-nji ýylda bolanna soň Eýranyň şahy Nasreddin Şah 1858-nji 57-58-nji ýylda garrygala çolanyny şonu Japarguly geleninde 28.000 goşun bile gelipdir öli Nurberdihan 10.000 sana adam alıp gidipdir şo ýerde de oňa. Öz yerli halkyndan 2000 töwerege adam zordan çıkıpdyr. Ondan soň ýomutlardanam Mahmud İşan 5.000 adam alıp barıpdyr. Şu jemi bir 16-17.000 adam goşun bolupdyr. Nurberdihan ýolbaşçylyk edipdir de şu uruşda da gaty gän ýitki bolup uruşupdyrlar bolşonda da diňe bir pikir deripdir diýe sebäbi bunda geçirenler Japarulanyň baydagyny çapmaly. Şunu hiç uruş gidip durwelin diye bilinkilen peydasyna çözülýär. Her uruşda olan adamdan kän bolandan çopan matır barıp şoň baydagyny çapan Japarulanyň baydagyny çapan çopan matır. Yine uruş gutorupdyr şonu baydak çapylanlar. Uruş gidip durka karşıdaşyň baydagyny çapyp ýykyp bilseň uruş öz-özünden gutorýar.